Bugünkü temamız rasyonal sanlar. Matematikada başgaça droplar, yani rasyonal sanlar bolanda şu görnüşde ýazyp bolýan sanlara rasyonal sanlar diýilýär. Mysal üçin 2-den 1, 5-den 6 ýa-da 7-den 5 alamatyna garamazdan, ýani minus alamatlar hem hemmesi rasyonal sanlar. Minus 5-den 4. Umman bütün sanlar hem şeýle 8 bolsun, 10 bolsun, 21 bolsun, hemmesi rasyonal sanlara değişdi. Ýani natural sanlarymız. Oň sebäbi biz eger şu sanymyz hiç zat ýok bolsa aşagynda 1 bar diýip düşünýär. Ýöne 1-i umumy köplenç 1 ýazamyzok. 8 diýmek aslında 1-den 8 eden. Şoň üçin rasyonal sanlar. Minus 8 hem rasyonal sanlara girýär. Soňra ýene bir bilmeli zatlaryňyzyň biri rasyonal sanlarda şu mysal üçin 2-den 4 diýip ýazylan aňlatma bolsa, deňdir şu 4 bölmek 2 diýmek. Ýagny o da 2 eden. Diýmek, häzir şu taýlaryny aýraýyn şoň üçin. Diýmek, şu görýän çygyňyzyň özü bölmek diýmek başgaça. Drop, ýagny 4-i 2-ge bölmek. O rasyonal sanlarda şu drowyň aşagyndakyna maýdalawjy diýilýär. Drowyň üstündäkisine de sanawjy diýilýär. Şeýle görkezden şu taýda maýdalawjymyz 2. 4-i maýdalaýar. Maýdalawjy. Başgaça aýdamyza sanawjymyzam 4. Sanawjy. Sanawjymyz. Rasyonal sanlar gysgaça şeýle. Soňra dogry drop bolanda, mysal üçin 5-den 2 dogry drop diýmek, ýani aşagyndaky san ýokaryndaky sandan uly bolsa, şoňa dogry drop diýilýär. Mysal okunda 5-den 2 getirdik. Bu alamatyna garamazdan minus 2-den 1 tapagy ýok. Minuslarda hem şeýle hata edilýär. 4-den 1. Nä dogry drop hem şonuň tersi, eger kiçi san aşagyna, uly san ýokarynda bolsa, nä dogry drop. Adından belşäl, görünşýär, nä dogry. Ýani şu taýda bir zadyň dogry däldigini görýäs. Ýani 2-den 5, başgaça alamatyna garamazdan minus 3-den 20 ýokarsa uly bolsa, ýokaryndaky san mudama şu nä dogry drop bolýar. Öňüne minus goýsaňyz ýa-da plus goýsaňyz tapagy diýer. Hemmesi nä dogry drop. Garşyk droplar öňünde bütün sany bolan droplara garşyk droplar diýilýär. 2/2'den 1 mysal üçin. 5/3'den 2 mysal üçin. 2/2'den 1. Muny nä dogry drop geçirmeň usuly hem bar. Ýagny 2, häzir size düşündirjek, 2 köpeltmek 2 goşmak 1 diýip geçirilýär. Biz gaçaýdanmyzda ilkinji nowatda şu 2'miz nä dogry drop geçirilende şu bolşýar ýazylýar. Bu 2 köpeltmek 2'miz nerden geldi? Şu 2'ni şu 2'ge köpeltdik. Şu 2'ni şu 2'ge köpeltdik. Oň üstüne de şu 1 goşýas. Birini ýaşyldan görkezden. Ne birimiz? Biri soňunda goşýar. Kysgaça şeýle muň geçmeň başga da bir usul bar. Ýagny 2 köpeltmek 2 goşmak 1. İlkinji nowatda şu 2'ni bolşýar aşak ýazdyk. Soňra 2 köpeltmek 2 köpeltdik. Ondan soňra 1 goşdyk. Şu aşak garşyk dropmyz hem geçip görkezden. İlkinji nowatda şu taýyk men drop çyzýan. Soňra şu 3'i bolşýar şu dropyň aşagyna geçirýär. Şu dropyň aşagyna geçirsek 3 diýip ýazýar. We şu taýda ikinji 5 köpeltmek 3, ýagny ilkinji nowatda 3'ü geçirdik. Ondan soň 5 köpeltmek 3 köpeltip ýokary ýazýar. 5 köpeltmek 3. Oňa goşýarsam şu 2'mizi şu taýyk getirýär. Ýani garşyk drop nä dogry drop geçmek şolardan ibaret. Indi rasyonal sanlara goşmak şolaryň üstüne durup geçelim. Mysal üçin 3'den 1 goşalym. 3'den 1'e. Bu ýöneköy, ýagny egerde maýdalawjylary meňdeş bolsa x-nin hem 3, onda rasyonal sanlarda sanawjylaryny goşaýar. Ýöneköy
Şulayda drop çıkıp aşağına 3 koyar. Bir bilen birimizden koşar. Bir koşmak var. Olar dendir 2 bolýar. 2 3. Yine bir misal getirsem. Yani 7'den 1 koşar. 7'den 4. Berde de edil şoň ýaly. Maýdalawjylar meňde şu ýediğimiz şutaý ýazýar bolşýaly. Ýediğimiz ýazýar. Sanawjylarym maýdalawjylar meňde şu bolan üçin sanawjylaryny goşýar. Bir goşmakda. Dendir 7'den 5. Ne eger maýdalawjylary meňdeş bolmasa onda näil goşýar? Şolar barada durup geçelim. 3'ten 1 mysal üçin goşalım. 4'ten 3'ü. Dendir. Yani şu ikisine umum maýdalawjy ikisine hem bölünýän bir san tapýas. Şu 3 bilen 4 ikisine umum maýdalawjy tapmaly. Yani 12. 12 şutaýda ýazýar. Sonra yine drop ýazýas 2 sany. 2 sany adım goşmaly şutaýda ikinji nowatda. Bulaşmadyň ýaly. Soň ikisini aşagyna 10 kiler ýazyp çykýar. Ýa ikisini 10 ka deňledik. Indi şutaýda ýokary şutaýda näçe ýazmaly? Şoň üstünde durup geçeli. Ýagny 12'mizi 3'e bölýäs, çykan jogaby 4, şuňa köpeltip ýazýar. Berde de şoň ýaly 12'mizi 4'e bölýäs, çykan jogaby şuňa köpeltip ýazýar. Ne şeýle görkezsek 12'mizi 3'e bölýäs. Şeýle bölmek. Çykan jogaby 4 bolýar. Berde de şeýle 12'mizi 4'e bölýäs. Çykan jogaby 3 bolýar. Köpeltip ýazýar. Ýagny 1 köpeltmek 4'imizi şutaýa ýazýar. 1 köpeltmek 4. 3 köpeltmek 3'ümizden şutaýa ýazýar. 3 köpeltmek 3. Deňdir 12. Bu maýdalawjylar deň bolan üçin 12 şo durkuna geçirýär. 1 4'üm 4, 3'üm 9. 9'a 4'ü goşýarsam jogabymyz 13. Jogabym 12'den 13 bolýar. Kısaça durup geçsek ne? 3 4. Yani ikisine 12 bu maýdalawjy 12'ni 3'e böldük. Şutaýy 4'e geçirdik. Ýene 12'ni 4'e böldük 3. 12'lerimizi ýazdyk. Ýersini soň 1 köpeltmek 4, 3 köpeltmek 3. Garaz şeýle. Indi bu maýdalawjylar deň däl bolsa ýene bir goşmaň bir usul bar. Ýöneköý usuly mysal üçin 3'ten 2 goşalym 7'den 1. Bu usulyny başgaça kebelek usul hem diýilýär. Ýagny şeýle alýas kebelege beňredip we aşagynan şeýle alýas. İlkinji nowatda dropçylygyny çizýär. Dropçylygyny we 3 bilen 7'imiz köpeltip şu dropyň aşagyna ýazýar. Ýagny 3 köpeltmek 7, şu dropyň aşagyna ýazýar. İkinji nowatda 3 köpeltilen 7. Soňra ne kebelegimizin şu tarapyny ýagny 2 köpeltmek 7 diýip ýazýar. Bir ganatyny ýazýar. 2 köpeltmek 7. Soň aralykda goşmak bolan üçin goşmak ýazýar. Ýagny şutaýda goşmak bolsa goşmak, şutaýda aýyrmak bolsa aýyrmak ýazýar. İkinji nowatda kebelegimizin beýlek ganatyny ýazýar. İlkinji nowatda çep tarapdaky ganatdan başlaýar şu. Ýok, burç çeple çykyp duran ganat. Birinji ganat, ikinji ganat. 1 köpeltmek 3. Bu diýilen başga usul adatça beýleki umum maýdalawjy deňlemek usuly ulanýar. Ýani şu usulyň hem bu usuly umum maýdalawjylar deň bolanda da ulanıp bolýar. Usul has ýöneköý usul, ýagny 3 köpeltilen 7'imiz deňdir 21. Dowam edelim. 2 7'imiz 14, goşýarsam 3, jogabymyz 17. Ýagny 21'den 17 jogabymyz. Kebelik usuly. Aýyrmakda da şoň ýaly tapawut ýok. Ýöneköý mysal üçin 3'den 2'den biz 7'den 1'imizi aýryp görelim. 3'den 2 aýyrmak 7'den 1. Berde de ilk drop çizýär. Ýanky kebelik usuly boýunça şeýle taşyny tegelýär. İkinji nowatda 3 köpeltilen 7'imiz, ýagny şu aşaklaryny 3 köpeltmek 7 köpeltip aşagyna ýazýar şutaýy dropyň.
Yani 3 köpeltilen 7. Sonra kebilegimizin bir ganatyna yani 2 köpeltmek 7 köpeltip ştaýyk ýokary gidýär. 2 köpeltmek 7 aýyrmak. Sonra kebilegimizin beýleki ganatyny 1 köpeltmek 3 köpeltip şeýle ýazýar. Deňdir. Aşağımız 21 bolar. 3 köpeltmek 7. 2 diýim 14. 14-den 3 aýyrsam jogabymyz 11 bolar. 21-den 11 başgaça aýdanmyzy. Şunu goşmak we aýyrmak şeýle ýöneki. Bunu san aňlatmalary bilen hem şeýle umumlaşdyryp biler. Mysal üçin A-dan B goşmak, C-den D bolsa deňdir umum durap çyzar. A bilen C-mizi köpeltip aşağı ýazar. B bilen C-mizi köpeltip birinci ýazar. Soňra D bilen A-mizi köpeltip ikinci ýazar. D bilen A-mizi. Başka şaýdanmyzda näşeýle ganat. Ilki birinci ganat, soň ikinci ganatyny ýazar. Aşağıda A bilen C-mizi ýazar. Aýyrmakda da ütgeýän zadymyz diňe şu alamat ütgeýär. Eger şu taýda goşmak bolsa goşmak, şu taýmyzda aýyrmak bolsa, eger şu taý minus bolsa, şu taýda da aýyrmak. Gaty ýöneki usul. Bu usulda hatda mumaýdalyjylar deň bolanda da şu usul ulanmak mümkin. Üstlendik droplarda şu usul ulanmak mümkin. Mysal üçin 7-den 1-mizi goşalym, 7-den 2. Adatça şu usul boýunça maýdalyjylar deň bolan üçin 7-mizi ýazýar, 1 bilen 2-ni goşýar, 7-den 3 bolýar jogap. Ýöne şunda beýlik usul ulanmak hem mümkin. Kebelik usuly mysal üçin 7-den 1 ýazýar, 7-den 2. Kebelik usulyna görä 7 köpeltmek 7 aşagyna ýazýar. 1 köpeltmek 7 ýokary ýazýar. Goşýarsam 2 köpeltmek 7 ýene bäri ýazýar. Deňdir. Häzir daha düşünükli bolar ýani çyzyp görkezýän. Şeýle. Şeýle nämetdik bärde de adatda bolşýaly. 7-ni 7-ä köpeltdik, ine aşagyna ýazdyk. 1-mizi 7-ä köpeltdik. Bir ganatyny birinci ýazdyk, soňra goşmagy goýdyk. 2-mizi 7-ä köpeltdik, ikinci ýazdyk. Bärde aşagda durumyz çyzýar. Deňdir durumyz çyzýar. 7 diýim 49. Köpeltmek tabliçadan ölçüňiz ýa 7 bilen 14 goşsam 21. Bärde bu durum iki tarapyny 7-ä bölsek jogap ütgemeýär. 7 bölýär. Eýsgal diýär başgaça aýdamyzda. 21-mizi 7-ä bölsek 3. 49-mizi 7-ä bölsek 7. Görüşüňiz ýaly 7-den 3 çykdy ýene de 49-dan 21 hem şol birdat. 7-den 3 diýmek. Bu da bir ikinji soragda da 7-den 3 mysalymyzda 7-den 3 çykdy. Garap kebelik usulumyz haçan ulansak hem goşmakda ulansak ýa-da tapawdy aýyrmakda ulansak hiç wagt ýalňyş bolmaýar kebelik usulumyz. Hemme goşmak aýyrmakda, hemme droplarda kebelik usulumyz ulanyp bilýär. Soňra köpeltmegiň üstünde durup geçelim droplary. Ýagny 2-den 1 köpeltmek 3-den 1 bolsa bärde köpeltilende şeýle göni bir-birine şeýle köpeltip ýazaýar. Bu aňsat 2 köpeltmek 3, 1 köpeltmek 1 ýokary ýazan. O da 6-dan 1. Bölmekde 2 köpeltmek 2-den 1 bölmek 3-den 1 diýsek şu ütgeýär. 2-den 1 köpeltmek 3-ümizi ýokary geçýär, 1-imiz aşağı geçýär. Deňdir 2-den 3. Häzir men size bunu görkezýän. Ýagny eger alamaty bölmek bolsa, droplar bölünmese şu 3-den 1-imiz ýerini çalşýar. Şu bölmegimiz şu taýda köpeltmege urildi. Soňra 3-den 1-imiz hem ýerini çalşýar. 3 ýokary geçýär, 1 aşağı geçýär. Men 1-den 3. Şu taýda has bolar ýani şeýle görkezýän. Ýagny bu da ýokary geçýär. Näşe geçen haly, ýagny ütgeýär we köpeltmege geçip jogabymyz 2-den 3 bolýar. Köpeltmek bilen bölmek rasional sanlary. Kısaca
Şulardan ibaret, ne garışyk durup, ne doğru durup, şu bir geçsek, şulardan ibaret.